Salam, gadırly iýleşler, mehriban watandaşlar. Bugun naha 2022-nji ýylyň 21-nji iýuly. Biz ýene-de bugun öz eginleşimiz, wepaly dostumuz, göreş ýollaşymyz Muratgelli Döwletowyň hatyrasyna, ýani il içinde ol Timur Serkerde diýip tanalýady. Şol Timur Serkerden biwagt ölümine bagışlanan gepleşimize başlaýarys. İlki bilen aýtjak zadymyz Timur Serkerde Muratgelli Döwletow ören ýagşy ýigitdi. Ören gowy adamdy. Ol barada biz özü barkada diňe gowy zatlary aýdyşýadyk öz aramyzda. Nahanny özü gitdi, Hudaýy bar. Ýene-de biz ol hakynda diňe gowy zatlar aýdyp biljek. Muratgelli şeýle düşünjeli oglandy. Ören düşünjeli oglandy. Ören ahlakly oglandy. Hiç wagt iki ýana çawjamazdy. Bir şu halkyň behwidini arap türkmeni azad etmek üçin, türkmeniň başyny birleşdirmek üçin tutan ýoly biziň ýolumyz bilen gawat geldi. Şoň üçin biz bile bir näçe ýyl görüşdik Muratgelli bilen bile. Biz muňa gaty hoşal Muratgelli ýaly durnukly düşünjeli oglanyň demokratik oppozisiýany gollanmak üçin biz bilen eginleşlik edip şeýle bir näçe ýyl görüşenlik üçin biz ören minnetdar. Özük balmazdanam Muratgelli neresidenem. Yani inni bugun Omsk şäherine Orta Ýewropa wagty bilen saat 9-larda Omsk wagty bilen saat näçede bolýanyny häzir Murada söz berjek. Şonu Murat Aydar sakym günörtanlar bolýan bolmaly. Muratgelli neresi yere depin edildi. Yerlenildi. Muratgelliň Timur Serkerden Allahym yatan ýeri ýagty bolsun, jaý jennetden bolsun, ýygyna galandan başy dik bolsun, ýygy ýarasyn. Inni şunki gepleşigimizde biziň bir näçe eginleşlerimiz geldi. Murat Gurbanow, halk prezidenti, Nurjan Ferhat, onuň Liberty, inimiz Muraly, Garawumly, Hojanepes. Hemem ýene-de gatnaşan adamlar bar, ýöne olaň hemmesi çykyş etmese de Muratgelliň Timur Serkerden hormatyny saklap olaram biziň aramyzda oturýarlar. Inni men ilkinji sözü ruhsat bolsa Murat Gurbanow'a geçirmekçi. Murat onu bir kagız özüm aýtsam Timur Serkerden adam kärçiligi hakynda on biziň ýüreklerimizde goýan ýatlamas hakynda. Aýdy ber, söz senden. Sağ olun Akıl Tapara. Salamu aleyküm efire gelen vatandaşlarımız. Salamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Doğrudanım Akıl Tapara'nın diyen sözlerine men goşulýan. Timur bir üýtköşük Serkerde, üýtköşük adam Muratgelli Döwletow. Muratgelli Mövlamovich Döwletow. Biz şoňa her wagt Timur diýip gürleşýärdik, ýani hemmemiz Timur diýip aýdýardyk. Unu edermendigi gaty wajyp boldy biziň demokratik oppozisiýamyz üçin. Sebebi 2 ýyldan beri onu meniň görüň zatlarym edip barýan işi gaty ýani düýpli we gaty akylly hereketler etdi. Edermen diýeniň sebebi ünsüriň bir agyr keseli bar. Agyr keseliň ahir momenti. Başga bir adam bolýa men maşgalat çekilerdi ýa bolýa men kesemden bolardym diýip. Bu bolsa Muratgelli günne jaň edip, günne gürleşip aktivistler bilen ýani gürleşip Türkmenistanyň içinde, Rossiýada, Türkiýede hereketler edýär. Soňky momentine çel, soň gürläp bilýän nokodyna çeldi. Men şonu saklaýardym soňky bir aýda. Men Murada men çykyş edeýin, dat tiip durdy bol menem saklaýardym onu ýok. Intek saglyňa sebep
Sen bize gerek. Sen sağlığını düzelt. Ondan bile çıkış eder. Problema yok. Onu zirer yok. Sen kıyın bir şey yapıyordun deyip. Bana her gerek canıdık. Yani maslahatlaşadık, guruşadık. Ben şunu saklayadım. Sebebi on bir 100 keş bizadi yani ağır da tersen şonu şime saklayadım. Onu ağır düşýärdi. Hakykatdan çıkış etmek. Käwagt jaňa diýen men soňrak jaňa derin ýa ýanky. Ağırlyna çıdaman, aýtman hiç kime şonu da mertçe öz işin soňuna çelletdi. Serkerde diýsem hakyky serkerde. Men şol Muratgerli bilen Türkmenistana barmak niýetim bady. Şonunla biz guruluştuk. Şöyle ölmelen o da ikimiz bar yaz. Da kansan duruyaz. O adam Timur dine demokratik opozisiyanın bir aktivisti ya devlete toparına koşulup bize kömek eden adam değil de dine halkın bir kahraman edermen oğul değil de hakikaten dostu mutlandı. Şunun için şu itki bize ağır düştü. Alayda da bana qatar düştü. Timur serkerde yani bizde edermen oğlanlar bağdır. Yönü intek öňe çıkan o. Yine şu çıkan oğlanı yine Allah Taala aldı. Vakti gelenlerde elbette yönü şu oğlun öz işini yani demokratik opozisiya Türkmen halkını azatlık çıkarmak bunca eden işi umması. Şunun için men şonu belirlek geçirdim elýär. Doğun arnaşlarına öz yakın dostlarına maşgalatına biz Türkmen halkyny adından tüýsürekden öz gynanjymyzy bildirýär. Timur sen bizim ýüregimizde her wagt bolarsyň. Sen ýaly arsa adamlar bolansoň biz görüşi dowam ederiz. Sag bolun. Köp sag bol Murat, şu ýürekden çykan sözleň üçin. Elbette Murat geldi hakynda. Timur serkerde hakynda näçe ýagşy söz aýtsaň, şonça da az görünýär. Inha bugün bizim şu Murat Geldiň hatyratyna, Timur serkerden hatyratyna gurnan gepleşigimizde bir näçe ýygnaşlarymyz gatnaşýar. Olaryň birem Hoca Nepes halk arasynda Muraly Garawully diýip tanylýar. Timurum tanıya. Şoň üçin Murat Geldi hakyndaky öz sözüni aýtmak üçin häzir Hoca Nepes'e söz bereliň. Hoca Nepes söz sende. Assalamualaikum dinleyijiler. Dawala sapara söz gezegini verdim. Timur ağa dik kaldı indi dilimizin köpüsüne köp ähli köp ýemişär hem men kelak Timur diplomatik gezi biz hem şonuň bilen şol mart aýynyň 15-20-sinden soň şo İstanbuldaky ölen oglanlaryň mazarlaryna çykylyp bir ara orta çykan wagtymyz şonda tanışypdyk oň bilen. Men şo wagtda tanışdym. Soň edetdim ay bulan bozarlyk eken garaday bulan şo içi ýanyp ölenleriň biri bolup beren zatlara seredip. Halka birige agzy birleşäberin muny bölmek üçin elinden gelen oýuny edip oturan adamlary görýärdi göz görtele, ýüzüne göz serede gözüne baka ikili oynatdyran 200'lü adamın arenada köpelerinden bul hem canı gedi. Ýöne hani diýişimizi gysaly sabır edeli incik inşallah bararys, nesip bolsa bararys. Owal niýetim şodur inşallah dip. Allah ýardymy etsin. Allah canı bir ölüm nesip etse de bir ýurdumyzda nesip etsin ölümü dip bir arzu edýärdik da dogusy da hakyky da. Eger ajal gaçkynsyz boljak bolsa, her halükarda geljek bolsa. Bugüne çelli gelipdiriz, munşa gepi gürläpdiriz, ýzyňyzda ogul gyzna bere bar ýok. Yani soňçta bütün Türkmenistan ýyly bar, ýurdu var. Aslında biz kellämizi goltugymyza alyp özümüze ajal saýlap beren adamyz. Ve biz şu ajaly bize berip bilýän bolsa, soýup bilýän bolsa, ýurduň başyna oturan adam gaýratly bolsa açaýsyn. Hani Kazakistan etip bilermi ya, Kırgızistan etip bilermi? Bağışlan. Aýtsaň aýdyp oturmaly sözken, ýaxşy adam barda ýaxşy sözlen ýa hiç zat diýmegni. Allah jan ýatan ýeri ýakty bolsun, imany hemra bolsun. Allah jan daýjan niýetine görä tereresine baksın inşallah.
Doğru. Asan bolsun. Äme diýen iman baýlygy bolsun. Haýsy bir amal o dünýäde dozakdan gurtarjak bilen zat diýen. Sag bolun. Köp sawol eden ýaşy dileýleň üçin, ýaşy atlamak üçin. Inni yine eňneşlemizden Timur bilen bile işleşen tanış Musa da bilen aramyza gelip goşuldy. Musa Röşen. Musa senem bir öz sözüm aýdaýsaň Murat Gelliň Timur Serkerden hatyrasyna söz senden. Assalamu alaikum vatandaşlar. Sağ olun Akıl Separaga. Doğrudan agyryt ki Timur ağa Timur Serker'de bilýärdik. Hakiki musulman ve ofisier borcunu ýetiripdi. Her kim şol agar keseli bolsa öz yurdunda jaýlanasy gelýär. Doğdukda bir yerde jaýlanasy gelýärdi. Şoňa garamazdan ol diktatora zalyma garşy hakikat, adalet sözlerini aýtmagy yol saýap aldy. Hadisde aýdylýardy. Iň uly jihad diýmek göreşmek, zalim emire garşy hakikat, adalet söz. Şonu aýdan soň izinden gorkmak gerek däl. Allah özü edýärdi. Näme alýar. Şol belekler ýaly sesini çıkarman para berip şol Türkmenistana gidilen bilerdi. Emma şol hakikat, adalet ýoluny seçip aldy. Opozisiýany birleşdirjek bolup kän jaňlaşýardy, gepleşýärdi. Murad ağa bilen Baýhanyny birleşdirip bir efire bir goşant goşdy da bir herketmeni. Ofisier hökümde de şol watany üçin göreşmäni, watan üçin göreşip ýolda şol öz janyny gurban etdi şol. Gynanýan izerasyn innellähi rajiun diýle. Allah'dan geldik, Allah'a bararız. Hemmemizem her kimin öz wagty bar. Timur ağanyň Timur Serker'de diýip bilýärdi. Ömrü gysga eken izerasyn. Sağ olun söz bereniz üçin. Sağ ol. Musa doğrudanam neme biwad ölüm. Söz yok. Biwad ölüm Timur Serkerden ne yapýanydy men 50 ýaş bilen gutlanım. 6 aprelde 50 ýaşy doldy. Ol 1970-nji ýylyň 6 aprelinde doglan. Şu ýylyň bir näçe aýmynyň ozal 6 aprelde de 50 ýaşy doldy. Şonu gutlamda şat bolany gürleşenimiz näçe wagtyny hakydama gelýär. Yaman gynanýan da şeýle biwat ölüm. Onuň ýanky aýdýan zadyňam gaty dogry şol soňky döwürde öz gurrumlaryny Murat Gelin eretse şu watany barsa bir şu taýyk aşda sagalaýjak ýaly da şu dert çekip gördü, şu derdini mert çekdi. Men şoňa şaýat. Inni şu 2 ýyl soňky 2 ýyl bilýän men şoň dert çekenni. Ýöne şu derdi gaty mert çekdi. Jaň ederdi işläp oturyn, mysal üçin aýdaly iş başynda ýazyp oturyn, birden jaň gelýär. Onuň şol görýän Murat Gelli bolsa, alýan, jogap berýän, onuň agam işe päsgel berýän nälerini ilkinji soraw salamdan soň şo bolýar da. Onuň ýok gürleşäýäl bäşmint diýip onuň menem on göwnükman, raýnykman gürleşýärdim şo işiň arasyny bölüp. Onuň ýagdaýyny sorasaň köplünç bir aýdýan sözi bardy. Ýuwaş diýip şo sözi ulanýardy. Ýuwaş bilen işläp ýör, gezip ýör agam diýip. Şeýle özü mülakatly oglanyny. Onuň demokratik opozisiýany ol sorunukly saýlady. Ol hemme kişini birleşdirip bir göreş alyp baryp bolmajagyny da ran gowy düşündi. Şoň üçin ol biziň iň şol düşünjeli demokratik opozisiýadan düşünjeli eňneşlemizin biridi. Ol hemme kişini birleşdirip ol bir göreş alyp baryp bolmajagyny gaty gowy düşünen oglanyň biri. Şoň üçin inni bugun görüşümiz ýaly biz onu öz iň ýakyn bir wepaly eňneşimiz hökmünde onuň hatyrasyna ikinji gerek ýonanşýas inni käbiriňiz üçünji gerek bizden öňem gepleşip etdi Murat Gurban. Bu arada inni şunky hatyra gepleşigimiziň dowamyna aýtjakladym.
biz neme dik koyduk? Olsu gerekti. Yani şey dik koyduk. Sebebi şu Timur Serker'de gatı ir gitti, bir wagt gitti. Şolar ýaly bolanyna gowa adamlar gidenne türkmençilikde bir aýdylýan zat bar, da Hudaýa da gowusy gerek diýerler. Eger şu doğrudan Hudaý gowyny saýlap alýan bolsa, şu edegem biri var, yaradan ýalňyşmady. Gowy adamdan birini öz ýanyna aldy. Elbetde jaý jennetden bolsun Timur neresten, Murat Gel neresten. Inni Nurcan, siz şu arada näme aýdy biljek? Belki sizem goşarsyňyz birin sözümizde, öz pikiriňizi. Bellep geçtiğiniz ýaly bugün hatyra güni bizim bir uly ýetgimiz Timur Serker'de gaty gynanýas, bir de dost ýarlaryna, doğan kardeşlerine, maşgalasyna sabır dileyýäs. Ol gaty bir edermen oğlandy, akıllı, paýhasly. Bir de bir miras taşlap gitdi. Biz onun başlan işini devam ettirelim. Bu görüldüli bir oğlandy. Men özgedegimde söz berýän. Soňuna çenli men barım Timur Serker'den hatırız üçün. Köp sağ ol. Nurcan toýuňda aýtsyn. Hanni şu Timur Serker'de külli türkmeni gözünün göreceği alı görýärdi, gaty gowy görýärdi. Ýöne öz şu dowduk owasynam, Astana babanam, Kerkinem, şu Lewabam ören gowy görýärdi. Şu taryhy bilen gyzyklanýardy. Bir gedek bir nemeni aýdyp berdi Timur maňa, bir mundan bir mümkin 1,5 ýyl şeýle öň bir bolan wakany aýdyp berdi gadymda. Intek ol öz dowulmaka kakasa belki oğlancıkka bolup geçen nemedir ata-babasy döwrüne. Şu külli türkmeniň birek halyna duýgudaşlyk edýänligini mysal getirip şeýle gurrun berdi, men ýadymda galdy. 1881-nji ýylda Göktepe galasy gana gark edilip Skobelov'un goşuny nemeni Göktepe galasyny ýykyp türkmeni gana gark edip şol basyp alandan soň onun bir näçe ýyldan soň olar Marinalya orslar soňa mundan kemkemden süýüşüp bular Lewabam alýarlar. Lewabam alýarlar inni şol näçinji ýyllarda da belli däl, ýöne şo döwürlerde şo Lewaba orslar araşyny wagtyna Timurun gurrun bermegine görä şo taýda türkmenler, Lewab türkmenleri naş orslar biziň teke türkmenlerimizi gana gark edipdir diýip şo taýda şolaň üstüne çöldüp uruş edipdirler. Bir bölek şol Amderýan boyuna baran orslar bilen uruş edip şo taýda bir näçe hatda ors eskerlerini öldüripdirler. Şonu maňa Timur neresi gurrun beripdi. Şonu on getirýän nemesi şol döwürde de ne türkmenler bir-birinden habarly bolupdyr, bir-birine şol bir-biriniň ykbalyna ýüregi awapdyr, duýgudaşlyk bildiripdir. Şol türkmeniň arasyna bir göze görünmeýän birlik höküm sürüpdir diýip şonu harby adam hökmüne mysal getirip maňa aýdyp beripdi. Umumyň Timurun bu käsetinde şo harbylyk, ýanky öz sözünde durmak, öz sözüne wepalylyk, dostlyk we wepalylyk şol zatlar budama göze ýylýardy. Şoňa da men özüme gaty uly hormat goýýan. Inni şoň hatyrasyna men Seyit Nazar Seydi'nin Ersary'nın Ýigitleri diýen goşgusyny okap beresim gelýär. Her ýerde çok awray tapar Ersary'nın ýigitleri, ganym görse dogry deper Ersary'nın ýigitleri, hiç zada salmaz nazarlar, daýyma missan gederler, hem okuýurlar, hem ýazarlar Ersary'nın ýigitleri. Orta ýerde top dikerler, iki ýanyna sap çekerler, watan üçin gan nökerler Ersary'nın ýigitleri. Özü hatam çöreklüdür, hemme arslan yüreklüdür.
Seyil Hanna gereklidir. Ersari'nin yigitleri. İki yana elleşerler, alar avun belleşerler, olcani hup telleşerler. Ersari'nin yigitleri. Seydi diyer bu cahanna, ölse arman yoktur onno. Mutaverdir Seyil Hanna, Ersari'nin yigitleri. Inni sözgedegi eginleşmez protest hareketine özünü gowy tanadan Perhat senem öz ýüreginde nähili ýagşy sözler bar bolsa aýtjak zatlaryny halka ýetirsen gowy bolardy. Onu söz senden aýdy ber. Sağ olun söz verenize. Selamun aleyküm vatandaşlar. Selamun aleyküm efire katnaşan arkadaşlarımız, dostlarımız. Hakikaten Timur Serker'de hakkındaydı. Otursan gatı aytmalı zatken ol sonra çıkıp olan o Timur Serker'de bizim pasyan yüreklerimizde yaşar. Biz garra pensiya çıkıp şu öz garaşsızlığımızı alıp şu yurdumuzda azat erkin adaletli yurdumuzda garrap gidenimizde de şu tarihte ilkinci yazılacakların adı olar nesip olsa şu Murat geldi devlet ve bizde şeyle bir zat var ölü ayattan doymaz diye diri hayattan diye şu anırda adam yok olandan sonra diye her gün diyeni alış olar sogap çöpleye diye de sogabam şu bizim bayardan okayan dua dileklerimiz diye eğer mümkün olsa ruhsat verseniz ben şu tayda bir Kur'an-ı Kerim'den bir Elham Fatiha suresini okasak da bugün hem defin edildi, bugün son yoluna uğradıldı bir adına bir tövir kaldırsak. Elbette. Ruhsattır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم والوالدي والأستاذ والجميع والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأخير منهم والأموات. Ey Allah'ım bahşettik şu Timur Serker'demizin, Murad ağamızın ruhlarına yata yer yaktı olup caylar cennetten bulup imanları hemra olsun. İzinde kalanlara sabır kanaat versin. Allahumma Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasenetin ve akina azabennar rahmetike erhamin rahimin amin Allahu ekber. Amin. Köp sağ ol Ferhat. Toyun dogaysın. Bir gatı yerine düştü. Sebebini hem şimdi sen şurada aytmalı bir zat var. Hem eginleşler bilýän Murat geldi Timur Serker'de dini yol tutyadı, orada tutup namaz okuyadı. Şoň üçin on ruhuna tegsin edilmegi musulman däwine göre elbette ören boldy. Inni yine de bizim eýneslemizden Liberty var. Liberty senem kän gedek gepleşikleri alyp bardın, şu teknik taýdan gurunudun Timur'un gatnaşmagyna Murad'ın hem bizim hemmemizin gatnaşmamyzda. Şoň üçin senem öz sözüň aýdaýsan Timur barada. Mikrofonunu aç Liberty. Salam hormatly vatandaşlar. Timur ağa bilen kän işleşdik.
Kän gürleşdik, kän töhfet etdik. Timura gaty gowy adamdy, merd adamdy, bizim hakyky serkerdämizdi. Timura'nın arkasında biz yürüyorduk. Timura hemişe de gowy adamdy, niyeti gowy adamdy, hemişe de adalaty hakyny talap edýän adamdy. Gorkmaýardy, hiç kimden gorkmaýardy. Hemişe de öz diýen sözünde durýan adamdy. Timura bizim aramyzdan gitdi. Bizim üçin ullokan gitdi. Doğru. Doğru. Elbette gaty uly gitdi. Bizim hemmemiz üçün, şoň üçin biz gaýta ýatlaýas. Ýagşy gylykly adamdy. Ýagşy gylykly illeşimizdi. Yüreğine beslen arzuwam Türkmeniň bir azatlygy, hakyky azatlyga çykmagy, Türkmeniň bu dünýäde bir özüne münasip döwletiniň bolmagy, özüne münasip hökümetiniň bolmagy, şu zatlara gaty gowy düşünýärdi. Hemem şu harby uğurdan geljekde şu täzelenen Türkmenistanyna, demokratik Türkmenistanyna özüniň ähli güýjüni şu bizim harby goşunlarymyzyň, Türkmen harby goşunynyň demokratik esaslarda gurulmagyna hemem şoň dünýäde bir iň gowy görüllüli ýurtlardaky ýaly kuwatly hem şeýle tertipli goşuna öwrülmek üçin ähli güýjüni sarp etjekdigini aýdýardy. Elbette Timuryň eginleşleri, oň şägirdleri hökman bu ýoly dowam ederler hem de geljekde Türkmenistanyna şeýle demokratik Türkmenistan armiýasynyň goşunynyň döremegini üpçin ederler. Şonno elbette bizim eginleşimiz Timur Serkerdäniň muratgelli döwletiň ruhy şat bolar. Inni egerde kimde kim ýene-de bir zatlar aýtjak bolsa, elini galdyrsyn, aýtsyn, bolmasa da inni bu nükçe gepleşigimizi tamamlasagan bolarym kadýan. Kim näme aýtjak, goşak aýyrjak zadyňyz barmy adamlar? Ahmet Apara, men Aýdyr. Doğrudan ine Ahmet Apara doğru belläkişdi. Men günne bir 3-4 gerek janlaşýardym Timur bilen. Şonu ýa-ni Harbulyň doktrinasyny biz ikimiz üstüne işläp taýýar edýärdik. Şoňa maslahatlaşýardyk. Şol Fransadaky, Ýewropadaky bir topur yaraglaryň, bir topur ýa-ni yara görnüşleriň men materiallaryny berýärdim. Şonu aýdýardy, bu gaty ösen yaralar diýip ýa-ni biz Türkmenistanam şoýa yaraly işler eder diýip ýa-ni tanışdyrýardyk. Hormatly watandaşlar, şu gün saat 1-de Timur Serkerdäni jaýladylar. Ýa-ni 1-de öýden çykarylyp jaýynça 2 boldy. Ýa-ni Parиж wagty bilen 9-10 arasy. Timur Serkerde demokratik opozisiýada gaty uly işler etdi. Bu ýetki demokratik opozisiýa üçin gaty. Türkmen halky üçin gaty. Geljek üçin. Biz Timur Serkerde we onuň garnaşlaryna, dogun garnaşlaryna, maşgalatyna öz gynanjygyny bildirýär we inşallah ine 3 bolar, 7 bolar, 40 bolar biz aýdyp dururuz. Erternetip bolsa moğla aýdar, şoň belli günlerini biz hökman ýetirir şonu. Timur Serkerde ýaly bizim gahrymanymyz köpünde halkyň içinde. Halk bir adam diýil, halk bir 100 adam diýil, 1000 adam diýil. Milyonlar çaldy. Şoň üçin şuraya edermen olanymyz bir taşlak gidenne bize bak ağır düşüyor. Ýöne bu zatlar bolýan zatlar biz görüşmez durmaly. Inni biz mundan berk görüşmeli. Sebäbi şul hemme bolup geçýän betbaçylyklaryň esas münäti diktator. Şu diktator hiç bir mümkinçilik bermeýän bize ýat ýerlerde, ýat ýurtlarda kösenip ürkgar gidip oturýardy. Ine şoňa barmady ýaly biz öz watanymyzy ýerine almaly. Bolunny höküm türk bildiler. Halkymyzy dağıtdylar. Ruhuny, mertebetini, agzybirligini, ahlak taýdan ýa derejetini, baýlygyny
intelligensatny hemmeler dağıttılar, hiç tat kalmadı. Pıtradık. Inni biz halk olacak olsak, ignat olacak olsak, edermeler öňe çıkmaly, biz görüşmeli. Şoň üçin yitki ulu ağır söz ýok, ýöne biz ýolumuza dowam etmeli. Doğru. Doğru. Murat, köp sawal aýdan sözlerin üçin onu beýlekin har şu wagt men görýän Murat çykaryp görkezýän ýyleşlemizde gaty köp öz gynanjyny bildirýän ýyleşlemimiz bar. Ine Merve Gyýdyýa salam ýyleşler bu gaty uly ýitki görüşini, ýeňişini görüp şu ýanky nimet näýdi görüp bilmedik bir gahrman ýa-da ýeňişi görüp bilmän giden jaý jennetde bolsun ýa. Beýlekler hemine köp ýyleşlemimiz hemmetiniň men häzir adyny okap ýetişem yok. Nire Narinniýa ýene de beýlekler hem Agum bolýan neme bilen şeýle at bilen çykýan ýyleşmemiz bar. Olam öz nemelerini aýdýa, Timur barada ýagşy dileklerini aýdýa. Hemmeňizde toýuňuzda gaýsyn gadyrly ýyleşler, mehriban watandaşlar. Ondan näme ruhsat bolsa biz Timur Serkerden Muratgeli Döwletowyň hatyrasyna bagyşlanan bugünkü hatyra gepleşigimizi geçirip oturýarys. Saglykda görüşelim, toýda görüşelim. Mehriban watandaşlar, hoş galyn. Sağ olun, iyi vatandaşlar. Sağ olun.